Soradym yürekden. Näme sen sançýan? Galat söz peykamdy, çümünni eýem. Töhmete men düzüp, çiglemde eýem. Hey, elim gaýga galyp, ýylandy eýem. Soradym yürekden. Näme sen joşýan? Arzu hasyl bolsa, güç alýan eýem. Maksat murat bolsa, saz çalýan eýem. Gursok darlyk edýär, çal turýan eýem. Soradym yürekden. Nämäni açýan? Diňe hakykati halayan eýem. Ähli zady siňe garayan eýem. Garany men apdan saýlayan eýem. Soradym yürekden. Nämeden gaçýan? Yalandan, ýaşrykdan, gıýbatdan eýem. Aýtmaly ýerine dymmakdan eýem. Şol nefsiň ýyzyndan eňmekden eýem. Soradym yürekden. Nämeden daşýan? Bu kyn diýmän öňe ätläňde eýem. Şat çağlary hergiz ýatlandy eýem. Hiňlenip köňlüňi şatlandy eýem. Soradym yürekden, ýene kän dady, şonça da jogaby ol maňa berdi. Aýap getsem o da azaltdy derdi. Erir bilgin yürek, nerde diýär, nerdi? Bu aşry meniň täze Izzat adly kitabymdan alyndy. Goşgyny awtor okudy. Köp sag bolun.